Eje diýip aglar ýetim balalar. Balam diýip aglar bialaç ene. Dogany dogandan, dosty dostundan baky aýra salar bir ajy sene. Tebigy apada Alladan başga ne ynsan çäreli, ne-de bir ylym. Juda adalatsyz tutar ýakaňdan ot suw belasyna birleşse ölüm. Iň süýji arzuwlar, iň süýji uky, iň soňkusy bolup kesekde galar. Iň soňky söz bilen iň soňky arman duýdansyz jan beren jesetde galar. Hiç kime, hiç ile, hiç bir millete çüwüp duran ykbal kese bakmasyn, doga-dileglerimiz arşa gowşup, tebigy apatdan Alla saklasyn.